Indi o mehriban ýyleşer gepleşigimiz dowam edýär. Gepleşigimiziň bayramçylyk sanyna Türkmen Döwlet Medeni Institutynyň bagtyar talipleri gepleşigimizde mehmançylykda bagtyar Saparlyzow sahnanda çagyrýar. Assalamu alaykum hormatly halifa. Salam Kemal. İlk bilen men şu gepleşigimizde çağırmagyň üçin köp sag bolsun aýtýan. Medeniýet synaty işgärleriniň hemde Magtymul Piragynyň şygryýet güni bilen akly synaty işgärlerini türkmen halkyny gahrman arkadagymyzy tüýs ýüregimden gutlaýan gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elime dama rowaj alsyn. Köp sag bolsun aýdýar bagtyar arzuwlaryňyz hasyl bolsun getiren ajaýyp aýdymlaryňyz bilen iýleşmemiz jeýlekem halifamyz tanış edäýdim. İlk bilen türkmen halk aýdymy oýan diýen aýdymy ýerine ýetirip bereýin. Ýygynyň bolsa salyr sarık ýolundan sergezden men diýen türkmen halk aýdymy ýerine ýetirip bereýin. Mehriban iýleşer bagtyar Saparlyzowyň ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdymlar sagdyr bilen gepleşigimiz dowam edýär. Arkalıp gaflatta yatman eli dildarım oyan, ağzımın şad işleri dürdülpüdün narım oyan. Bilbili darım gelip bir huzmuru zarım oyan, alyanakta kekli olsun çışamarım oyan. Bir gelinde elmi damu kuda bimarım oyan. Dot sözüne tut kulak ağyarı kendin tutmağıl, şum rakip fitnelerini uykudan oýgatmağıl.